Goyun ýyly. Goyun ýylyna dogran adamlar şeperçilik sungatyny ýokda bolýan. Olar gelişikli şähtasyk ödüne çekici, tebigaty gowy görýärler. Hereketler gelişikli, sadaşykly, çeýe häsiýetler görün ören anjak. Köpüdürün häsiýeti ýüregi düşkünç, elmidama iňirdäp ýörýär, ýaýdanyjak. Ödük barlyň hemişe deýrenýär. Köpüsi dine berkinanýar. Fantastik we adatdan naçardatlary köp gyryklanýar. Kişinin zadyny eýeçilik etmegi görýär. Başgalaryn hasabyny baýamaga çalışýar. Tertipsizlik we güdüklik derarly. Olaň käbir hereketlerini çekip çydarýarlar. Emma olar gerek bolsa, yaranma başarýarlar. Umumyň aýdanynda bular ak gögünli hemde sahy adamlar. Iki zady bolsa, birini bermäge taýýar. Ýöne köpülenç bermek şolýan zat özgänki. Yer gelen naýsa, golar yaramaz hojulukçy. Bularyň durmuşy köpülenç özüne däerli töwregine näkrere bagyl bolýar. Günäkär boljak manlar ýok. Ansapsyzlyk edilýänini görseler, duşundan arkaýyn geçip bilen oklar. Goýun ýerine dogranlarda jogapkärçilik duýgusy gowşa götüren, öýlerin täzelikçi däl, ýolbaşçylyk etme ukuypsyz. Sebäbi olar boyun egmegi görýärler. Ýöne bu adamlaryň täsirini düşdi. Sungatda ol üstünlügi eýe bolup bilerler. Talantly adamlar öýlerim ören duýgur. Muňa garamazdan beýleklerden saýlany bermegi başarmaýarlar. Söwdäde işleri juda bir paş bermeýär. Bulardan söwdegar bolup görünýän ýok. Pikirlerini aýdyň beýan etmegi başarmaýarlar. Şonuň üçin aýdýan zatlaryna bada-bad düşünmek kyn. Bir wurtňa çalt, bir wurtňam haýal gepleýärler. Bütün ömürni söýüp hossasy bir gapdalaryny galmaýar. Käbir ýerine bulaşmagy mümkin. Goýun ýerine dogran adamlar towşan, doňuz, ýylky ýerine dogranlar bilen goş birikdirse gowy bolar, bagtly bolar. Sıçan esasanam sygyr ýa-da it ýerlerine dogranlar bilen durmuş gurmak maslahat berilmeýär. Ömürniň ikinji bölegi aladary, garran şaglary atuda durmuşda ýetişýär. 20-nji asyrdaky goýun ýyllary 1907-nji, 19-njy, 31-nji, 43-nji, 55-nji, 67-nji, 79-njy, 1991-nji ýyllar.